Vintaj ayım. Göz tangak tanışı. Taqdir ısmı жоқ konok. Kiteptin avtarı Jika Aldekova. Kırgızçaga kotorgon, audiolaştırgan Ernis Qiyas. Jaşuımda toptogon bilimime, tajribama qarabay, mahavat mamilesinde büt barın жаңы baştagan жаңычылардын qatarında жүрчүmün. Plando bölümündөгү kesipteşlerim bolsa, menin oşul жалгызтырган awalyma içten boğru oruşup, atügül meni bir arxitekturalыk dolbor symal garaşıp, al dolborçular özara geňeşip, meni idealdy bir mahavatlyk gezdeşүүgө tuş kıldyruny çeçişipdir. Oh, uşul ayaldyn eteginen çıga albagan podkabluşnikler klubuçu. Birok emne kılasyň? Aylanam tolo öz tagdyryna başyıp bergen taalaysızlar. Men bolsa boydok turmuştun şirindigin eske salgan tirü jarnama da elemin. Atigiler bari teň meni Kızıl Hanışanın munarasынан ıldy türtüp jüberip, anın nazik jeklerine gulatyp, suw boyundagy art obyektlerge menin obrazımdagy boyokdy goşgusy gelişet. Çynynda emnege bolbosun? Dizaynerler bölümü meni timele 30-njy jyldardyň stilinde jasantyp, giyinte salışdy. Kırlary or koygon kalın kostyum, bir bolu kara montki but giyimleri, anandagy poay jakdagy kıçyragan restorandan 2 kişige üstöl aldyn ala buyurtma kılıngan. Kıskası barbershopdan çıktım. Muna emi boydok turmuş menen goşlaşıp, boydokçulukka barçu köpürülörді bir otola örtüp salmakçı olup timele koy kolongdayım. Göz aldımda tak elestetken obraz jok bolgonu menen, jüregime işenep, aga koşumça sezgen tuygan içki gödönümdögü sezimime işenep. Amenin oşonku awalymdy jap jaşırıp koyu çınında mümkün emes ele. İçtegi tolkundanım kanım menen goşo dürgüp, betim kızarıp, uyalınkı awalym baryn aşkerelep turgan. Geň zaldagy mramordan jaralgan görkem kompozisiyalar adamdy beytanış, birok uluu bir aristokratiyalyk alamga jetelep, bir dordan ekinçisine alıp ötkensit. Ar bir kadam sayın bel tüzölüp, dene özünün özü sımbattanyp, murdagy tınçsız oýlar jaýgarılıp, orduna bir geremet tınçlyk ornogonsyt. Restoranyň giriberiş ıptasında Louis Vuitton çemadandary koz bolup gözgö urunat. Üstünde jasalgaly kitepler turgan. Oşularyň arasынан atalyşı bölekçörek kitepke daroo gözüm çaldygy öyle tiktep kaldym. Şekilsiz arkitektor dep ünün biýik çygardy admiralday sürdü forma giyip algan metrdotel. Yu Missa, birinci basılışı, dozo, abdan köp maktogy tatygan emgek dep jyly jylmaýyp, urmatly menen iýilip kitepti sunup kaldy. Ötkürbek bek, eki orunga buyurtman bar ele, dep başyny iki sylykdygyny ulantdy. Terezelerden Osakanyň buluğunun burç buytkalary, panoramalyk görünüşü genen jaýkalyp durdy. Duwallar bolsa belgisiz sürötçünün çygarmalary menen kozdalgan. Asmanga götürülgende jeňil şyp. Any görüp men gölküp balkyp ötken gylymdyň kıyırlaryna garaý süňgüp ketdim okşaýt. Kitepden algaçky betlerim baraktap jatyp, arxitekturanyň güçün garaçy dep bek içinen şybıranyp koýdy. Jogu ozuny wattangan jaşulan, soğutunan göz çagıltıp nur çaçkan, süngüsünün mizi menen janaralap, çaң katkan gumdu kan şerbetine malıntkan. Şekilsiz arkitektor, göz tangak gezgişi. Meni al okuyalar te tüpkürüne tartıp aldı. Gözümde ala kaçalbay, o vakittin ırayımsız ekenin dana sezip durdum. Emne kılış gerek? Toktoluk menen Britandarçasынан üstülden akırın jılıp ketsem tura bolawu. Okuyalardyň süjetleri menen goşo aralaşyp, akyl esim meni kaýsydyr kulminasiýaga daýardap jatgansyda. Bary gede göz irmemdele çeçilip kalat. Eger kız jolugşuga çyraýyna çykyp sulu bolup ketse, anın geçikkenine kim kapa bolmak ele? Hiç kim. Angyça metrdotel bor tatkan doğuş menen göňüldi götörüň gatdy. Sizdi bir çyny çay menen suylaga rakym etiňiz. Anın çeberçiligi çynda öyle mykty ele.
Adamdın жүzünün özgörüşünөн, mayda kıymılından içki sezimlerden biri tak bilip koyala turgan özgöçö bir gasiyeti var ele. The Catcher in the Rye. Bul romandın içinen ele alıngan bir saptar emespi? Siz ana uşunçalık uğurdurdu menen aytdyňyz. Bardın içindeki ыңгайсыз ahwal bat ele dostluk mayka aylanyp ketdi. Aytmakçı, gitep üçün rahmat. Menimçe avtorda çoğun daramet var. Sözsüz jetkirem. Metrdotel maymandy janyndaky stölge oturgup jatyp jylmaya jogap berdi. Çağırmanın gay jeri sizdi mınçalyk özüne tartyp aldy dep kızıga surady al. Mayekti üzbösten, bir de bakaldardy sürtüp, bir de alardy jaşyke salyp jatyp. Bilesizbi, arxitektor gatary men avtordun bul tarmak jönünde kançalyk kabardar ekenine abdan taň kaldym. Angeme ırlarga juruluşup, sivilizasiyalardan taňy gantyp atkany, kayra kandaça kıyragany süretdilet. Eki ol söz menen aytkanda, söz adamzatka jaratkan bergen baa jetkis belek, ıyık kuruluş jönde bolup jatat. Demilgi ağır dayım akır tübü ölüp jok bolçu körpendelerden çykkan. Ayrımdары jaratkanda daňazaloo üçin zangıragan saraylardy salsa, başgalary teskersinçe. Azyrkyga çeyin ağır bir ulu kompozisiýanyň jaratuçylary belgili. Birok ıyık muşafta eskerilgen oşol ele dorgo tandyk bir sırdy guruluşdun avtory gana beýmalym boýdan galganday. Kur'andagy An-Nahl süresiniň 80-nji aýaty. Allah silerge üýleriňizde turak jaý gylyp koydy. Siler üçün maldardyň terilerinden göçkön gezde je oturuktaşkan uçurda jeňil paýdalanyla turgan başbahanekler gurulat. Maldardyn koýdun jündörünön, töөнün tüktörünön, eçkinin tıbıtlarынан qaysyl bir möөнötkö çeyin paýdalanuga bola turgan üý buyumdарын jana soda buyumdарын jaratdy. Porohowanyň Kur'an manilerinin ır türündegi goturbasy. Misanyň aýtymynda, bol üýdüň guruluşy adamdyn dene tüzülüşinden alıngan bir ülgüdöy. Al geregenin büktölüp jaýylyş mechanizmin koş boýlu aýaldyn içki jana tyşky gıygaç bulçuňdary menen salıştyrat. Belgili bolgondoy, nariste salmak koşganda bulçuňdar özünden özü gerekli ölçümge çeyin geňeýip, enege dagı balaga dagı ыңгайлуу жылуулukty kamsyz kılat. Dal uşul prinsipler mobildүүлük, ыңгайлуулuk jana aýlana çörüge ılaýykdaşuu boz üýdüň tüzülüşinde de gamtylgan. Bugünkü zamanda kompüterdik modeldөө organikalyk stilden biotek syýakly bagytlardan ösüşüne öwelge tüzüp jatsa, emi baýyrky gylymdardy elestetip görüňiz. Hiç kanday teknologiýalyk artykçylyksyz, anatomiýalyk bilimsiz ele şekilsiz arxitektor bizden miňdegen jyldarga aldyga ozup ketkenini görgüleçi. Göçmen madaniýatyň öküli gatary aýtsam, babalardyň narkyn, saltyn öjörlük menen saktap gelgenler UNESCO-nyň tizmesine boz üýdi koşturuşganına garabastan, boz üý göçmen ellerden baryna teşeli muras. Demek, silerden başat bir eken-de, ho jaratkan, men muну ünümdi çygar aýtyp saldymby? Kız uyalganından ottun tabana güýgönde kızara düşkön eki betin alakany menen jap kaldy. Keşiriňizçi, siz şunçalyk şyktany menen baýandap jatkadyňyzdan men jok kanday desem, özünün özü ulam söktörü bırçalana sınıp baratkanday jemelep jatdy. Kız kançalyk tartynyp jylmaýusyny jaşyruga hareketlengeni menen uurtu ulamdan ulam jaýylyp, süýkümdü emosiýasy baribir bilinip kaldy. Misadesu, yoroshiku, onegaishimasu, dep ajarly gülküsü menen jylmaýa kaldy. Siz abdan gırak ekensiz. Ruhsat berseňiz özümdi tanıştıra geteyin. Bek arxitektor. Adır özümdi uşul angemedeki karman syýakty sezip turam. Avtor menen betmeýe oturup bir çyny çay üstünde barlaşıp görsem gan ele. Egerde sizge şunçalyk jakkan bolsa, anda gidip jene belek katary tapşyraýyn. Atygöl estelik üçin автографтагы çemeletip berem. Bardagy ugulgan bol nazik ün kofe maşinadan çykkan ızıldak doğuşka koşulup üzül kesil çygyp jatdy. Misasan, o ne gayny? Misasan, sizden ötünüç. Metrdotelden ötünüçü taň galgan arxitektordy ogo öter taň gatyra eýleýdi. O wagt kıvırap, jaý gymyldaganday bolup, jüregi mykşyla maňdaýynda oturgan Misa oşul kitepden awtory tura dep akyry tüşündi. Men kantöle eň süýkümdi sınçyma baş tartalam. Masaka, moşu waka gozaymasen.
Mümkün emes. Geçirip koyuңuzçu. Kısıngandыкtan tereň iýilip akyryn geçirim surady. Ye, daý jobu desiýo. Jok, bary jakşy dep al akyryn jylmaýdy. Misa özünün ısmy жазылган galemin gitepdin betlerinin arasına koyup, any gitep menen goşa belek kılıp sundu. Bul özü muruntan maňdaýga жазылган tagdyrby? Je tuş geldi okuyalardan tizmegibi? Joloçuga kırlardagy munarykday, alda morganaday beýnesinden janyp durdu. Oýlor tolkunsymal asgaz olurga urunup, golgu garamalgys izgi sanalarda bir otolo talkalap jatdy. Uşu gezge çeyin al tınçılykty, düýnü menen goşo memirigen jaýbarakatdykty taba albay geldile. Birok bul nersenin göňülündögi bir gana geçege teşesi jok bolçu. Aşykça birdeme dep salgan jokmun bu? Bek özüni özü batpay kıyla ыңгайсыз sezip durdu. Teskersinçe okurmandan hiç bir jasalmalylygy jok, çındap emneni oýlap jatkanyn ugugançalyk kıyın ekenin bilseňiz kana. Hoşondoy bu. Çın, murunmaga taptakır absurdday görüngen ideya sizden oy jugurtuňuz menen zurmanige ew boluda. Keçiresiz? Çok, oýuňyz galbaňyz. Men göz taňgak tanyşy jönde aýdyp jatam. Bugün menin bejaýlygymdan ulam jolugubuz jokka çykdy okşaýt. Malym atsız ele jön ele gelýär. Dana gyzykday görünmek. Birok mындай jolugşulardan dagy özünden artykçylyklary bar ekenini eme düşündüm. Karay gelseň, bir-birine taptakır syýbaçuday nerseler dagy sizdin kalemiňizdiň güçü menen bir bütündük aýlanyp getet. Bul jaratkandyň belegibi? Je jet ölçöp ter tökkөндөн kийinki emgekpi bul? Men tagdyrga işenem. Siz bolsa kap bolboy kaldy, tagdyr emes eken degende bolup keýigendeysiz. Birok anyň çek gyryndy ele bilbeýsiz go. Kim bilet? Balkim tagdyryňyz maňdaýyňyzda ele жазылып turgandyr. Jok, anday boluşy mümkin emes. İçinen birdemelerdi gübüröy, özünçele kuana al akırından, Misanyň artынан tepkişten ıldy garaý düşüp bara jatdy. Bir ile geçte uşunçalyk dal gelülerinin boluşy mümkinbi degi. Çыныgı introvert katary al özünün adatынан taýbay, Misanyň aýtgan ar bir sözün kayra oy eleginen ötkürüp jatdy. Ança galabaganday tur görsütse dagy any taksige oturguzup jatyp, uşul gözürmem uzaka sozulsa eken dep içinen tiledi. Kolun salondun kırnan albastan, kiçineke baladan beter aldıga jütküne gıykırdı. Swidania, kiyinki basılışga çeyin. Alemi ağa mınday jobu buldu. Swidania, görüşgönçü. Syny getbegen symbatly aýym. Anın nazik jütünan galgan biliner bilinbes ilep. Grenüenin 13-nji notasynday bolup, jan düýnüsünün terigine çeyin süngüp ketdi. 5-nji sezim 6-njysy menen aralaşyp, için uýgu tuýgu kılıp jatdy. Alemi ıldy jagyndagy goltamga bolsa, anın içim tap oýlorun tasdyktap turdy. Tagdyrda kokustuklar bolboýt. Misa. Vintaj ayım. Avtoru Jika Aldekova. 28 iyul 2025 yıl. Çıgarmany kırgızçaga gotorgon, audiolashturgan Ernest Kıyas.